Vlog. Çağalara irden vlog çekip berin deyip yatsam, Qaradağdan ýuwuny bardyrmakam ýazyk edip ýörler. Alyp berdiýsen begen ýalar bular, ýöne özleri düşmän halany. Bu welin ödüm mesatdym. Kim şu? Enem bilen sen. Reşit tanaň bolmay. Tanadyň ýöne geplemedik bolýan ha. Geplejekke? Näme üçin? Reşit. Mektepdemi? Näme erbet monzon göründüm. Tanasalar gowaram gowa. Hiç şu adam TikToker boljak gäme. Ondan sonra tanasalar näçek? Aşağıda taraflarında çıkamatınız. Gara şeylerek dostlar, käbiriňiz diýäňi çağıjyklar görmäne barjak ýa-da kakan görjek, gelinejemi görjek diýip dogry düşünüň, bulan özü görünmäni halanyk. Men şom şunu aýdýan. Ýöne şuňsyda gowy täzeligimi? Hemral studiýana bilýänsiňiz siz. Ýöne şuňdan şeýle Hemral studiýaň ady Arzuw ýoly production bolýandyr. Men öňüm raýdyk geçipdim tide Arzuw ýoly bilen Hemraliň düýbi bir diýip. Şuňdan şeýle ikisini birikdirýär. Arzuw ýoly toý hyzmaty, Arzuw ýoly video ýazyk hyzmaty. Habarlaşma üçin telefon belgilerini aşakda goýan men, ýöne gelip gürleşmek üçin salgyýymyz Garrykulyýew köçesi, Emirada binasy. Serediň dostlar, men şul video ýazgylara başlamda 10 manatlyk falga bilen 25 manatlyk lampadan başlapdym. Hakyky professional çıra almana ýagdaýym ýokdy şu wagt. Inni bolun Allah'ın kudreti bilen iň uly productionlaryň biri nesip etdi maňa. Ýekece galanda men şu işi oňarmagymda we siziň gollamaňyzda. Şu wagda çen gollap getirdiňiz meni Taňry ýalkasyn müňde bir rady etsen. Ýöne Allahjan şundan şeýlägen bir etýän işlemde gollaw bere görsün, sebäbi şu wagt uly proýektlaryň üstünde işleýär. Kinoşnu roliklerim şutajdan çykýar, täze gepleşikler döredip otuýar, şowlar döredip otuýar. İçinde siziň gowurýan ýüzleriňizden bolar. Meselem men iň ýakyn dostlarymyň biri, men karieramda öz uly gollawyny goşana bolanyň biri määt bolar. Hemme sirrini açyp biljekkä täze çykmaş şowlaň. Ýöne uzaklaşdyrman size täzelikler bilen gelir. Inni toy ýazgylaryna gaýdyp gelemizde, men şu çykarýan videolarmy, roliklerimi azyjygan bolsa halaýan bolsaňyz, toýlaryňyzdan arkaýyn ananyp bilersiňiz maňa. Sebäbi toýdaky ýazgylardan başlap montażyna hemme zadyna özüm seredýän. Bärdeni görüşüňiz ýaly selbe geldi, sebäbi şu taýda taýinlanýarsam biz ssenariýalaryň şu taýdan çykýar, montażym şu taýda, onuň üçin köp wagtymy şu taýda geçirýär. Käwat maňa degip diýär, ol giýjä galýan hemişe punktualny dällip, meniň bilgeçin Selvi. Ta senaryo şu. Goýja taýinlangyň, men maskara edäými? Didi tera devar divana, Didi tera devar divana, Hey Ram kudiyo ko dale dana, Hey Ram kudiyo ko dale dana. Eýän bir näçe wagt birek tanamysyň biz dogon ýaly bolup gitdik. Videolardan daşyna dogruýmaýdaýyn biz hakyky jig dogon ýaly. Ondan soňra restorana toýa gaýtmaly boldum. Ýene bir bellek geçetim gelýänat käbir işler, käbir mahabatlar sen ýüzüňe risk bolýar. Meselem azyk awraýyňy düşürmäne sebäp bolýar. Allah jana şükür Arzuw ýoly men üçin gaýtam awraýma goşan ýerleň biri. Halkyň içinde has hem bir hili gerekli duýýan men şu taýda özümi. Hoş gördük. Hoş gördük. Beni görmäne hemişe zatlarym bilýän. Ömrüm bolsun. Assalamu alaykum mehman mehmanlary, hemmäňizi hoş gördük. Aýny urjymy, Elmurad. Allajan hem işany ýerje ýaşan gözüňizden köperim. Hemmäňizi köp sawallar edesim ya, arzuw ýol taýlap berenim üçin. Assalamu alaykum. Benim dedim Mustafa. Tıptırman görgen TikTok'ta. Şu oğlum benim var, ayımını yapıp yine o tarafta Sağ ol. Sağ ol, Mekata. Fen ormana hemişe saattır doğa. Tanrım kata. Açıma satoş tutup yesun ya o şeysi hakikaten men konuşum da. Şuboy goraydı koydum hem diye. Ben bu zaman TikTok'ta öğrenipdim ben. Ay, oğdur, Mekata bundan köp fayda öğrenip koyan. Allahjan hormat edene ikesi hormat Taňry ýalkasyn şu iş maňa bir berilen peşkeş ýaly
Şoň üçin şuň aňyrsyna duran adamlara, maňa ynam bildiren adamlara hemişe biçak minnetdardyryn. Gara şeýleräk janyňyz sag bolsun, toýda görüşeliň, nesip bolsa toý ýadgylaryňyza çağırsaňyz özüm bararyn, özüm love story ýazyp bererin. Gara men siz bilen. Hoş, sag bolun.